Men düşünjek bolýan, ki bir hadise zeýif diýmeklik, ýa gawy diýmeklik, ýa seýih hadis gabyly emel diýmeklik, ýa seýih hadis bar ahim, ýa zeýif hadis müň senedi dogry däl diýmeklik, aýa şuň metlebi dogrymy ýa dogry dälmi, ýa aýa şu hadis seýihmi ýa seýih däl, musulman dogan bi wahy munazzil minallahi we rasulihi däl. Allah bilen pygambar hadis seýih, hadis zeýif diýmäpdir ki, ummatyň arasynda pygambardan bir towar kepler ýetipdir. Şol mebnasyna we aradaky rejallaryň hakynda muhtelef rowaýatlar bar, muhtelef ulamalar bar, muhtelef esanitler bar. Şoň mebnasyna görä gelip-de näme etýärler? Gelip şu hadise sehih diýýärler ýa zeýif diýýärler. Emma sen bu gün görýäň-ä. Albani zeýif diýipdir diýýär. Bes, tamam boldy. Albani zeýif diýipdir, indi başga her kim kabul etdi, etmedi. Meger sen Albaniýa kimmika diýýär musulman dogan. Ferezen nihaýeten kabul etseň, o-da şu zamanda şerrül kurunyň Bir muhaddisi diýip aýtsaň, şo Hudaýyň bendesiniň zendiginamasyny hakynda zendigi ýazylyp, zendiginama ýazylypdyr şo bendäň zendigini hakynda. Okydaň görüň, iki jelt, üç jelt şo bendäň zendiginamasynyň hakynda zat ýazylypdyr. Hiç bir muhaddisden baryp ders alan zady ýok aslan. Hiç kimiň ýanyna baryp ders hadys ýat almapdyr. Şul adamyň kefi şu günki gün biziň aramyzda medrek bolup muny aňyr başa çykarmaklyk Kabul etýän ki öz nöwrüne zähmet çekipdir. Emma aýa fakat şoňa aýdan kep delilmi? Inälekem we bu-da bir kitap adres bereýin. At-tanakudatul wadihatul Albani. Albaniň ýazan kitaplarynyň hakynda. We hatda şu barahym ýaňky namazyň hakynda barahym ýazan kitabynyň hakynda. Gelipde barahym şuň hadislerini tahrij edipdirler. Fakat Şi üç jilt kitap, şu üç jilt kitap. Şyň fakat barahym üç jildiniň içinde müň däne hadis küllen çepeki. Bitada zeýif diýip müň däne hadisi ulamalar çykarypdyrlar. Keşi Cenab-ı Albani Öz ýazan kitabynda näme diýeni belli däl. Ştada bir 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 hadis ha. Ştada bir hadisi zeýif diýipdi. O ta seýi diýipdi. O ta da muzu diýipdi. O ta da falan diýipdi. Şu Hudaýyň bendesiniň ýazan kitaby bu günki mantyga da şur gawa edildi. Emma ýok başky hadisler gelip Mawlana Zekeriýa rahmetullahi alayh. We şoňa meňzeş barahym başky şeýh hadisler ýalak gelip bir metlepdir aýdylanda muň üstünde ne gadar şur goga ýok diýýär hadis zeýif diýýär kabul edilmeýär.